İstemediğim İyisini övmezdim. İyisini övmezdim. Ben senden başka ne istemem. Ben senin manyağın. Ben senin manyağın. Ben bu Instagram. Ya TikTok, WhatsApp. İmam emin bilama. Ve bu sen oğlum olsak yazı diyecektim. Sanırım etçim. Gıyıllar näme kaç oğlanlar söýýäray? Horozuk ya garynjy raça sıkyp duran oğlanlar, bratoklar, adam dämi? Olar söýmellämi? Han gıyıllar oğlanyň daşky sypatyna däli ýüregine seredýärdiler. Ya o da erkekimi? Garnyňdan sıkyp dursa da awtoritetde, ama yo men tanýan pullamy hemmese garynjy raça sıkyp duran oğlanlar, o minýan maşynçyklary öldürüp götürýär. Figurada pul halas edýärler o adam. Boy birem ýalay. Bolýa horlarda pul ýok diýjeksin. Ýöne olan panyatası gatyson nara 2500-nji ýyldan gelen ýaly olan panyatysy öldüm bilýän. Dawaş kommentariýan aşagyna diňe horozuk garynjy raça çykyp duran oglanlar söýýän gıylar atmet edip geçerler. Bizem öldü söýgül tapaly orada tutup gelýänni. Instagram sahypam bellejek aşakda täze şonam patpysat edip geçäň da. Nereden en takdir hol? Tokka palçan bolup bersin. Eserde çyk sen ölüm bilen oynayacağım olayım bana. Ölüm apyň ölen soňa men baka döwgen, men eski reklam edýän diýip bolýan. Alik jany çoğan atarap. Owa kiçik kaka kız yüzünden masan. Dinlemeli yüzüne pişikýän atylgan. Korkunçlukda günni gutan. Eýranyň kalaşy. Bolletdara no. Ne bolup bersin? Näme sen bara gorpla Şahrukhan karýerasyny ýatyrypdyr şu Instagramda gezip ber. Owa hindi kinoda erwet artist. Korkunçlukda birinji ýaral günni gutan. Elim jahany işçiler bolledy. Aýdara no palçyk. O me palçyk. Assalamu alaykum edilişler bugün kepleşigimizde TikTok'y kelle giýenler bilen dowam etýäs. Näme diýen bala kelle giýdiňe? Heyt köşeşeger. Inne bolsa batyr zitda. Näme şokolad diýen? Şokoladyň ardy iskiniske. Näme? Ardy iskiniske. Iskiniske şokolad. Tanış bolun. Joppaday bilen de tanış bolun. Kuzağa sen seýgen o? Точно. Seýgen dene. Kuzağa sen seýgen. Güljahan seni söýpýär. Habaryň bolsun. Assalamu alaykum edilişler bugün kepleşigimizde Parasat ýene-de söýgüden ýanyp köýüp mürş galan aýdym çykardy. Köpçülükde diýädim söýen men akylymy we inni köpçülük diýä ýitirdiňmi akylyny men ýitirmedim. Aýdymyň sözlerini tualetde ýazylmay gaty çylşyrymly. Ey zalim. Hanmaňa diýädiň bir wagt sen janym. Parasat ýaş wagtyň psihokeniňe. Men bir zada haýran galýan. Sen şu ýagdaýdan şu ýagdaýa näet gelip ýöňe. Reska jelysyň horlanýan dermanyň iç. Bu gidişde ýene bir Kaýdan Süleyman şişiň ýyzynyň ýetýän. Sulik saňa da maslahat berýän. Stayda ýan ýola girdim bolyn. Iki tane talpa otuda golaýaglan gödöňe gelýärmi? Ay hayda vay goýup qoala gok gödöňelem. Oglanlar näme bolýar diýäm. Aýol eýtdi bu beýt düşýärmi? Menem gerekmez şu atlar çanlanam diýenler ýankylar alay. Oglanlar beteden diýenler. En gynan ýan ýerme bilýän. Çagan täklay. Bolta draýdyn. 94-95-nji ýylyň oglanlary gelecek öňlerini täk bilýärmi? Aýny bular ödara dawalaşmadan goýdy. Maňa tarabyl gawrada. Kelle üstte pol gödöňelem. Uppercut bern çepta ayaklarım işedim. Mal zal tulk gödöňeli. Yatir bardy. Bir gallo toýdalay bilýän. Geldenem diýäm, ýok agam diýär. Näme boldy diýär, men tanadym agam diýär. Bilýän bulara da diýdim alli bilýän. Goýuklaş otyr galar. Ýöne hiç dinlemedim men diýär. Onu da goýdum aberni. Malçyladypla. Bilýän näme üçin? Saklamaly ken oça oglanlaryna. Doğru değil mi? Komentarida bellan. Sen näme derdin men germe bolsam? Anladın? Babacığım. Ay. Babacığım. Elimi öpeyim babacığım. O ne bu? Kim sen? Oğlum babam. Ben böyle hele ispat olma yok. Sen ne oldu sana böyle? Madde babacığım. Ama canım, kan oğlum. Sen yoran ustaydın. Dur. Hani yoranın?
Erkek alıp kolluyor. Ey oğlum, gel bari ko. Erkek geliyor, erkek geliyor. Model babam, model bu. Ama derim, o karla yürü erkek geliyor. Ay oğlum, gel bari. Şu bir erkek geliyor, hep kolluyor musun yani? Böyle babam. Yürü. Erkek geliyor. Gel oğlum. Bolyanı kere babacığım. Men adım Akmurat, men adım Akkan. En kova adamlar, Yol öpüyorum. Türkmenistan'dan. Türkmenistan'dan. En kova adamlar var Aşgabat'tan. En kova adam Aşgabat'tan. Mardan. En kova adamlar Türkmenistan'dan. Türkmenistan. Mardan. Türkmenistan. Sen adın ne mi? Men adım Akmurat. Men adım Akmurat. Men adım Akmurat. Ya. Akmurat. En kova adamlar, en kova adamlar Mardan. Fakat seyrede görsel. Yol ötenden. Ana yol ötenden. Yol ötenden. En kova adamlar yol ötenden. En kova adamlar yol ötenden. En kova. Yol ötenden. Yol ötenden. Alp şesten. Akmurat. Alp şesten. En kova adamlar Aşgabat'tan. Tufan. Ya. Mesele ne? Gel. Da. Assalomu alaykum adamlar. Men ansat kommentariya jogap beren adam derli molyn düşdüğümde jogap beresim geldi. Marlar haqda näme kommentariya yazanlar görüp dursunuz. Näme doğun ten marlar haqda bu ýerler ýazar ýaly näme bir da etdim marlardan. Men düşünmedim näme onýalyk bir ýerin biş duran ýaly. Sen doğruňdan atan sorak görmardan näle adamlar ýaşaýar diýdi. Ýakaty ýa beýik adamlaryň ýaşap geçen ýeri häzir hem şeýle halal bereketli adamlar ýaşaýar diýip aýdyp bererler. Başka kişilerden sorasaňa ingo adamlar mardy ýaşaýar diýen sen ýaman ters pikirde ekeniňle şu. Görüp hayranlarym da diýdim. Näme boldy kamyňa diýip. Sen marlar bilen bir iş çalışyp garam, gat bereket taparsyň, galyp gidersiň özüňe. Ondan soň men bir zada düşünýärmi, köplünç kawat delýär-de. Marlar eýle, marlar beýle. Mardadan badyr başga ýerdeden bir erwet ýaşapda adamlar badyr. Olman 100% gowy adamlar bar diýjek gali onu. Marda bolsa başga ýerde de bar, sen ýaşaýan ýerlerinde de badyr erwet adamlar. Ondan soň erwet adam gowy adam diýen zat ýok. Ka diýen sen olu düşünjeňe bagly. Bir adam hakda erwet pikirem etip bolýar, gowy pikirem etip bolýar. Sen am diňe gowy pikirde ol, gowy niýetde ol, bu ýallatlary ýazyp, bu ýal niýetde, bu ýal pikirde bolmaz sen marlar hakda. Sen bir iş çalışyp marlar hakda. Soň başgarakda ýazarsyň, başgarak pikir edersiň. Ine şeýle maryň adamlaryň başga vilayatlary plan ýyp oturany görüm, oý men düşünem. Ene mar hakda görüm çykda şunýalaklar tapylýar serowun arasynda. Negativ kommentariýa ýazýanlar. Sana da aýtjak bolýanlardan doň şu videony görüp bir başga pikir edip bir düşünjeňlerden açyk dünýä garaşyňy üýtgedersiň diýip umyt etdim. Jaň sag bolsun, demäňiz.